Türkmenistanda nowatdaky paýta ýygymy mövsüminiň resmi taýdan ýylan edilmeginiň izi süri Lebap vilayetinde ak kerwen dawarasy üçin köpçülikliň çäre geçirildi. Döwlet telewizionynyň video reportajlary öňünden taýýarlamak üçin geçirilen bu çäre idara kärhanalaryň şol sanda oba hojalyk işgärleriniň we ýaşullaryň onlarçasy gatnaşdyryldy. Çäre Sewitdäki ulaglaryň hereketine hem yaramaz täsir etdi. Bu aralykda Sewitiň büdjet işgärlerinden paýta ýygym üçin pul ýygnalyp başlandy. Ýurdun Ahal, Balkan, Lebap we Mary vilayetlerinde 9-njy sentýabrda, Daşoz vilayetinde bolsa 15-nji sentýabrda paýta ýygymyna başlanar. Bu barada prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň 31-nji awgustda geçirilen mejlisinde ýylan etdi. Adatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, munun ýanynda Sewit häkimetleri ak kerwen dawarasyna taýýarlanyp başladylar we munun bilen bagly köpçülikliň çäreleriň birini 5-nji awgustda geçirdiler. Bu çäre Türkmenawat Sakar avtomagistralynyň ugruny Çärje wetrawynyň Watandaýhan birleşigindäki gowuçy meýdanlaryna boldy. Bu ýerlerde döwlet telewizionyasy üçin öňünden video ýazgy düşürildi. Bu reportajlar ak kerweni güni döwlet telewizionyasynda görkezdiler. Dip ýagdaýlardan habarly oba hojalyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Resmi medianyň Ağaltyn kerweni adlandyrýan dawaralarynda üstü paýtaly ýük taşaýjy oba hojalyk tehnikalary kerwen gurap, paýta kabul ediş nokatlaryna paýta daşaýarlar. Döwlet medeniýetinde bu çäreler hamala ýurtda paýta ýygymyna resmi taýdan girişilen gününde bolan ýaly edilip görkezilýär. Ýöne hakykatda döwlet telewizionysynyň işgärleri dawaralar üçin ýurdun dürli sewitlerindäki gowuça meýdanlarynda öňünden video ýazgy edýärler. Watandaýhan birleşiginde ak paýta açylyp duran gowuça meýdanlaryny taýynlap goýdular. 9-njy sentýabrda, ýagny paýta ýygymyna resmi taýdan girişilen güni bu meýdana kombaynlar girip paýta ýygyp başlar. Döwlet telewizionyasy munun ýanyndan şu günkü geçirilen çäreni görkezer diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Çäre derarly Türkmenawat Kerki gara ýoly hem petiklendi. Yeňil we agyr ýük ulaglarynyň hereketi dogly çäklendirildi. Bu ýagdaý Sewit ilatynyň hereketine yaramaz täsir edip, raýatlaryň barjak ýerlerine meýilleşdiren wagtynda baryp bilmezligine getirdi. Halaja we Kerki saýat etraplaryna ýekeje awtolog hem geçip bilmedi. Polisiýanyň ýol gözäwçiligi gollugynyň işgärleri ähli ulaglary ýygyna Türkmenawada iýberdiler diýip habarçymyz aýtdy. Bu aralykda ýygym mövsüminiň başlanmagy bilen häkimetleriň paýtaçylyk puwdagyndaky mejburi talaplarynyň depkini güýçlenýär. Sewitiň büdjet işgärlerinden özlerine derek hakyny adam tutup, gowuça meýdanlaryna paýta ýygymyna iýbermek talap edilýär. Munyň üçin olardan 40-50 manat möçberinde pul ýygnalýar. Lewawyň idara kärhanalarynyň köpsini işgärlerden ýygym üçin pul ýygnamak işleri baryp 15-nji awgustda başlandy. Büdjet işgärleriniň özlerine derek işgär bermek hemde iş ýerlerine bolup wezipesini berja etmek talap edilýär. Dip büdjet işgäri aýtdy. Şol bir wagtda ýagdaýlardan habarly çeşmämiz häzir gowuça meýdanlaryna paýta ýygymyna gidýän işçileriň ýokdugyny, idara ýolbaşçylarynyň toplanan puly arçynlyklara tawşyrýandygyny aýdýar. Arçynlyk idara ýolbaşçylaryna her gün plança kilogram paýtanyň ýygylandygy barada galp kepilnama berýär. Olar bu kepilnamany Türkmenawat şäher häkimliginiň statistika bölümine tawşyrýarlar. Paýta ýygyldymy ýa ýygylmady? Muny baryp görýän adam ýok. Diňe büdjetçilerden pul ýygnalýar diýip çeşmämiz aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada vilayet we şäher häkimliklerinden, oba hojalygy bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Döwlet mediasy paýta ýygymyna resmi taýdan badalga berilende ýurtda bol hasyldan ýaňa dökülip oturan gowuça meýdanlaryny görkezýär. Ýöne paýta önümçiligindäki mejburi zähmet. Bu mövsümde raýatlaryň ýüzbeýiz bolýan mejburi çäreleri, ak kerweniň getirýän başaýlykları barada mesele gozamaýar. Halkara hukuk goraýjy toparlar şol sanda paýta kampaniýasy Türkmen hökümetini paýta önümçiliginde mejburi zähmetden şol sanda çağa zähmetinden peýdalanmakda ýyllar boýu tanqid edýärler.